Kim çyta çyta etýär, kim näme etýär. Men ne çyta barýanmaý. A men aňsat aňsat görmersiň soň muň efini çyta çyta garamda. Gama hoş geldiň Gama. Ösen aşagynda näme bar bu ýokarky galany? Ýan göründi diýýän o haýwan bir zat o bar üýtgedeni näl? Ýok Üýtgetsene görmedi bir. şeýle. Şeýle otyr-a şumat. Hiç-de görnenok. Indi senden düýn iki sany jezam batdy. Ikisinem çekmän gitdiň indi. Kak položno iki jezany çekjek bolsaň çek oýnaýas. Ýogsa Number one çekme diýdi. Özi rugsat berdi soraý. Sen bilen jaň atdym. Galmandyr sen näme üçin arlap otyň şu wagt number one çyta galdy diýip. Es eee Gözel daýzaňkyda oty otytdyňmy diý şoňa. E bu günkinem eşitdim, bu gün telefondakinem eşidendirin. Ogurlyk etipdi gülä bir. Daş etsin. Böyle. Öýe gezilýär. Wiý 25-nji urwin. Ol number one-yň feýki diýýär garaş bir munt. Kuwat feýkmi ol? Ol 25-nji Number one-yň fanaty şo 25-nji ur. Number one näçinji level şu wagt? 33. Men sendirsiň diýip atyp gaýtdym-a. Ýürekde 50. Näli mendir? Mende 33 level akkauntym boljakmy? Hä, Kuwatmyka diýip atyp. Kuwatmyka? Ýok. Number one röýt. Azjyk oklap gaýtdym. 25-nji level. Şo şo ikisi bir adam ha. Azajyk okladym-da, üç-dört sany gül okladym. Şo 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 ikisi bir adam diýdi pikir ediber. Ýa saçyma ukladka etýän tapaýow öýe gelip. Saçym Ukladka. Wiý saňa bir zat görkezeýinmi bir zat? Bir zat görkezeýinmi saňa? Bak görkezjek ol. Ýürek agzyna gelýärdir seniň. Bunlar mavi rok. Tawsen iki sany Florida zat piçony getirtipdir Islam. Beýle dört sany o. Dört. Dört sany. Bir iki başga ha. Iki sany. Bana gör garaş daýzam görsün. Kelläň görkezäýme. Görkez täze. Boldy. Boldy bu ýaly. Beýlekini, beýlekini. Ben ben görmedim. Surat dolu süýçken. Saňa berýän ona ber. Hana, ona. Hana gyzylly bar, gyzylly gül güllüli. Näme deýin indi bermänden soň diýer, şuny indi dile get häzir şu utsam şu ikisi maňa gelýär. Sen tamam iki jezaň bar. Tamam iki jezaň bar sen. Tuho bu diýýän haramzada kime diýýär ýöne blok etsene. Gün Abdurrahman nirde? Halim hoş geldiň. Ugratdyňmy senmi menmi? Gunçadan alynmaý sportiwkam bet eken. Saçyna seret ow. Gaty erbet özüne sereden aşyry. Ne gözel boýy bar, sypaty bar, gap-gara reňki bar. Ýöne hiç Ogul bara duh döküp geldi üstüne. O 5 manatlyk magazyna inçe duhla bar. Hatda bir döwür satylýan şol ow ýok de diýip onam Elonsdan gaw duhy berdim ow. 1000 manatlyk, 2000 manatlyk duh alyp gaýtdy Elonsdan. Hop, şara mün ýaly özüne. Çemedandan duh Özüm adam etmesem adam bolmaýada bende. Dyrnagy da bar, özi çalyp gelipdir, ö, bar dyrnagyňy syrnagyňy etdirewer diýip dyrnagyny etdirdim. Ogulşat ýaltanman çimidamda men ýola barýan şu tada. Ýola barýan, a nirä ýola? Aýtjak gel. Al şu duhylaň baryny alyp gaýt, mis diýor zat bol hemmesini al şolaň, hemmesini alyp gaýt. Günde günde ýola barýan, walla ýara. Her günde gürleşýän, günde men diýýär, ertir o ýurda barýan, ertir bu ýurda dynç almana barýan diýýär. Soň ýene Krasnowoda gitýär. O gün ýalandan bara Dubaýdaky story zatlar goýan bolýar. Eline jagat ýa gülýärler. Iý täze prostoýdyr da o da bäri süýşüreni. Her kim sen ýaly Ewansdan. Her kim, her kim sen ýaly Islamjan, her kim sen ýaly 600 manatlyk duhy sepinenok. Lale Hudaý bereket bar elimde bereket bar ha. O gün şu gelende bara Hop üstünde iyisi iyisap göräň de onam özüm günüň iyisi siňkitipdir onam özüm täze duh alyp berdim. Bolýa bendiňle. Sen kän gözüme düşýäň sen. Gaty erbet kän gözüme düşýäň. Ynanaý-da. Ýöne oýnamaz, ýöne meň çynyma degýär-ä, men birje zat öwretjek, hä? Sen şo, başda ssam, sen şo, ýo, diňe ýym, sesini ýapaýyn-a. Bir munt sen mende sesiň ýapyk, arkaýyn bol. Şu wagt sen diýjek bolýan, kemsitjek bolýaň adam, seň öz aslyň kim? Ýöne başla dilli başla bereket berli deý bilýän adam ýok. Dürli hadi. Nämäňe gepleýäň 150 mantlyk dolçy kybana gelen nämäňe gepleýäň ha musur meň saçym bara Eý diňleme meň saçym sen nä seň egniňdäki eşigiňden gymmat öz saçym bolmasada düşündiňmi Bahasy näçe? Bahasy näçe? Ha. Salam. Dogan bir munta salgyn berýär. Ogulşat alsana. Sen özüň kim-ow? Ýakaňy ysga. Hä? Düýn 5 manat tutup bu gün maňa bar pully syr. Men pul tutamaga eltek, pul tutamaga eltek. Aslyň gumdan gelen, düşünýäňmi? Gumda. Boldy başla dilli goýma ya bir sagatda bildik sanap gidip oturar. Sen gumly sen kim? Nämäňe şeýdip şeýdip ýaka şeýdip. Ysga başda. Düşünýäňmi? Men-ä sen ýalak däl. Men puluma dözüp alýan bar zady. Sen näme etýäň? Reklama edip gazanýaň bir köýnegi içiň ýansyn olunky 3000 manatlyk köýnegiňi ýyrtdyranym üçin içiň ýansyn. Taslama 81 täzeden ugrat indi köýnek şoňa. Düşündiňmi Hajy aga şoňa täzeden ugradaý. Düşündiň dämi? Sen başda öz ýakaňy ysga. 150 manatlyk doljik bana geýip beren. Binamys. Ysy bet. Ysgadyňmy? Öz götüň bokuny, öz götüň bokuny şeýdip gözle-de başda süpür, ondan soňra hawa syçdany süpür, ondan soň gelip geple. Boldy sanap boldy bu dur oýun oýnaýyn-ow. Düşündiňmi? Meň üstümden gülmäkäň pikirlen, musor. Öle bir munt, bir, e, sögünme, e, sögünme. Özüm bilerin ony. Özüme jogap berip. Bir munt, iki eliň, bir eliňe. Eý diýip saçyň şeýdäý-de bir munt. Onam başla. Çekge, her kim sen näle ahal ýagy çyryş. Ýa başlady, ýene baş, boldy bir munt. Başlam. Mel dudaýma dilimden mel atyp. Bir munt, dur indi bir munt. Haýyş bagşa izbiri bir munt. Seret. Oýun oýnaýasmy? Düýnden iki iki sany jezaň galdy düýnden bilýäňmi? Iki jeza düýnden galdy. Näme Düýn diýsen çek. düýndi, düýn düýndi, bu gün bu gün, düýne men geçmişe seredemok. Özüňe götüňe wyk-wyk etdirmeli däl ekeniň. Wyk-wyk etdirmeli däl ekeniň. Ba ba ba. Saňa kim özi oýnatýar düýn etdirmeli. Selbi sen-ä maşenik gaçyp gitýäň efirde şoň üçinem gaýrat et jezaňy çek ertirden edeňok diýmeli. Ýa onda onda oýnajak da habar. Oýnajak gäm. Oýna. Tä sen gorkýaň-da bilýän. Men bilen oýnamada gyzygy ýok-da. Näme? Wik wik. Wank. Kola reňkine. E, adamlar şu şu egnimdäki reňkini gaýrat edip Selbiň çedindäkiler, meň çedindäkiler şuň reňkini ýazaýyň-da haýyş etýän. Şu egnimdäki maýkaň reňkini. Men göze sögem akdyryn, hälem bäri sen E, Bolýa wank sen, diýdiň men. bolýa meň ýüzümde ne effekt ýok, sen ýüzüň effektini aýyryp oturaýda haýyş. Ne mende Ýa, ne meň ýüzümde- effekt, makiýaž ýok, meň ne ýüzümde çörek sypat ursun, ýok. suwa düşdüm. Meň ýüzümde, Ýüzüň re- meň ýüzümde sypat. haýyş, özüňe erkek diýýärmisin, effektiňi aýyryp oturaýda. Haýyşt etýän, diýen zadyňy berjek sen menden ak bolsaň. Bolýa berjekmi? Oturaýyn. Sen menden ak, diýen zadyňy berjek. Ýa başgala jezaňy çekýäňmi sen o? Wiý. Men senden ak. Men senden ak. Daway kol teze. Bol eliň şeýdip tutan, eliň şeýdip tut. Eliň şeýdip tut. Ýa sen o taýda swet tut goý. E bu gaty köp bärik götür. Men swet tutaýyn indi gara sen ýaly. Nä, gara şindi. Nä gördüňmi? Nä gördüň swet tutardy sen ýaly. Alo. Bolýar. Näçe boldy? Dünýäň bahasyny aýdaýmasyn Selbä ugratdym diýip. Bir mün. Söýgülim Allajy estagfurallah söýgülim myn ýaly dünýäde erkek gutaryp oglan guta azar öleňde-de yslam bilen söýüşmän ölüp oglan gutaryp ýer şar pon wulkan atylyp şeýdene Goýmaýar bular hudaý. Goýaýa billo. Akram, spasibo. Diýmäge bir otur. Gül güläýle biraz ya. Karaçi. Gel başlaýas gel. Näçe manat boldy? Dur dur. Onda onda diňle. Üç oýun oýnaýasa eger men düýnki jezalarymlara şodydyr. Ussaňam aýdaýyn. Düýnki jezam atdy. Men şu meňki gözümde saňa e, saçlama näme bolýar gahar men.